Üçlenji jelese jadugerleň hakynda porhan ýa şoňa meňzeş gomalak atýan, aýnadan gözleýän jemaatlaň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Ötünç isleýän bagyşlaweriň. Karar eden wagtymdan biraz gijä galdym. Aýtjak gürrüňimiň Takygy bir çuňňurräkdi. Oň täze seferden hem geligli, oň ýadawlygy üstüne şu zatlar sebäp boldy gijä galmaklygyna öz hakyňyzy haýyş etýän ki maaf ediň. Bu gije Allatala nesip etse üçlenji gije şuňa meňzeş mesailleň hakynda her musulmanyň bir ylmy bolmaklygy gerek. Öwrenmekligi gerek. Şi porhallara barmaklygyň hokmy näme? Şoňa meňzeş ýagdaýlar düşüp barýardy şon ýalak adamlaň ýanyna. Şon ýalak ýagdaýlar, kynçylyklar düşende musulman şerigatyň öz hökmüne görä, yslam dinimiziň hökmüne görä näme etmeli, näme ýagdaýa gelmeli, näme tertibi barmaly, şolar näme gerek? Öwrenmeklik gerek ýaly. We şi başda ýany Şi tamam ýani metjitliň ymamynyň wezipesi şi. Jymgada, menaberlerde ýa haýsy bir kelasaý tefsir bolsun, ýa haýsy bir ýagdaýlar bolsun, şon ýalak mejalislarda, menberlerde, mekanlarda şuňa meňzeş ýa fark etmeýär, her bir murady ki milletiň geregi bolsa, şondan gürrüň bermeklik gerek ýa. Gürrüň-de öz bir oturan adamlaň geregine görä berilse, soragyna görä berilse, jamaň muşkilatlary, kynçylyklaryna, soraglaryna bir jogap bolup düşjek suratynda berilse, şonda beter ýerli bolýar, beter gerek ýerine düşýär. Bu millet hem şu zatlary näme etýär? Köpden köp istigbal etýärler, ýagny köpden köp istigbal etýär. Elhamdülillah ol millet şu şu meseleden-de nagadar-ha istigbal bolupdy. Ki inçe musulman doganlarymyz zeň urup teşekkür etýär Kahun aga biz bagan bilmeýädik ýani şi porhanlaň ýanyna şi ýalandan işanlaň ýanyna bilmeýän gumulak atýanlaň ýanyna şun ýalak adamlaň ýanyna barmaklyň şu bir ulakam bir günäkärçilikdigini şeýle bir günäkärçilik eger biz şu zatlary täýit edipde şoň aýdanyna ynanasak täýit edäsek külen imandan nikadan çykýanlygyny biz bilmeýädik diýerler. Ki bagan şi ulamalara ulakam bir wezipe musulman dogan. Ikilenji bir dikeşlerde men oýlanyşyp Allataň towfygyndan ýaddaşt etdim musulman doganlarym her bir gyn ýagdaý başa gelmezden öwünçä şoňa pişgiri gerek öwünden gaçmaklyk gerek bir siri tedbirler gerek bir siri bir bolmaly ýagdaýlar gerek ki şol bela çe jesmi taýdan bolsun, çe ruhy taýdan bolsun, çe fikri taýdan bolsun, çe mali taýdan bolsun, çe hanawadagi taýdan haýsy bir ýagdaýda bize owal başda näme gerek? Pişgiri gerek, öňünden tedbir etmeklik gerek, öňünden gaçmaklyk gerek kime bada şo teleke ýagdaý biziň başymyza gelamasyn. Indi ez jümle şol teleke ýagdaýlaryň biri ki şu derejede we şuňa meňzeş derejesinde gürrüň etdi o-da näme şe jadu doga tumaryň gürrüňi ki biziň özümizi Içer maşgala ýagdaýlarymyzy, gyzymyzy, körekemimizi, şoňa meňzeş gelnimizi, oglumyzy jadu etmesilde. Doga bermesilde. Doga berse-de bize ýawymasyn. Eý şo başga kim eliçilikden hakan şeýt ýa-da sen oglanlarymyz dümewlemesin diýip gaýym eşik geýdirişimiz ýalak, gapyny açyk goýmaýşymyz ýalak, eçerin beter gyzgyn edip ýa beter sowuk etmeýşimiz ýalak. Ha, şoňa meňzeş ýagdaýlar hop biz oglan şo meriz bolmasyn diýip Hop edinmeli bolýar, tedbir etýärsiň, oýlanýarsyň biraz, sen bir etmeli işleň bolýar-da musulman doganlam. Eýnen şu suratynda şu jadu, şu jembel, şu doga, şu teleke dogalary ki oňa-muňa beripdi şu suratynda eçer maşgala ýagdaýlary izir-bizir etdi, dargaşdyrýarlar göbür aýallar. Şo ýagdaýlar biziň başymyza gelmejek bolsa, gelnin hanym adamynyň başyna gelmejek bolsa, näme etmek gerek başdan? Pişgiri diýýär pars dilinde. Pişgiri diýen hem öwünden gaçmaklyk. Öwünden tedbir etmeklik. Keşe zatlar biziň başymyza gelmesin. O Hudaý saklasyn, bura başa gelase näme, onda-da näme etmelidigini öwrenmeli. Şuň hakynda Kuranymyz, Pygamberimiz, şerigatymyz biziň başymyza haýsy bir kynçylyk gelende, çe mal taýdan, çe jan taýdan, çe ruh taýdan, çe pikir taýdan, haýsy bir maşgala, içer maşgala ýagdaýymyza, özümize kynçylyklar düşende, şerigat bize ýol öwredipdir. Şo ýola görä bolupdy näme musulman dogan, ýol aşmaklyk gerek ýaly. Inşallah. Muň hakynda elbetde men geçenki jeleselerde bir jestew gurýakda degdim-gaçdymrak gürrüň berdim. O inşallah geljekde şuňa meňzeş ýagdaýlar başa gelmezlikden üçin külli suratynda näme etmeli? Bu başa gelenden soňram näme etmeli? Orada geçen jelsede bir degdim-gaçdym aýdyp geçdim ki, Allah Taala nesip etse ýöne jüdägäne bir gürrüň edip inşallah size men gürrüň berin ki inşallah menden hem ýadygär galsyn Rabbim Allah tebarek taala menden kabul etsin geljeklerde şu zatlar bir inşallah taala bir ulakan bir aýdyňlyk bir ýola bir nur bolup düşsün inşallah taala. Emma bu jelesede, bu jelesede bir agyrrak sorag bar. Gürrüň-de şo soragyň üstüne, şo jogabyň üstüne, şo soragyň jogabyň üstüne. O şoň, ýagny şu başdan aýak şu jelesede diňe birje soraga jogap berjek bolýan. Ki şu bir soraga jogap bermekligiň üstüne inşallah taala men bilýänjelemi Rabbim Allah tebarek taala ehsan edip oýuma, pikrime, ýüregime sallanlaryny aýdaryn. Inşallah size-de şundan inşallah känden, köpden köp inşallah ders bolup düşer. Sorag nämäň üstüne? Geçenki jeleselerden bir sorag galdy. Ýöne awalky jelesede galyban, şu awalky jelesede öz oýuma gelşine görä şonda şo gürrüňi aýtdym. O-da näme? Ýüz ikilenji aýat Sure-i Bakarada Rabbymyz Allah teberek we Tealanyň bir aýdan gürrüňi bar. Aýdan gürrüňi nämäň üstünedi? Aýdan gürrüňi jaduwyň üstünedi, jembeliň üstünedi, şu teleke doga bermekligiň üstünedi. Şu teleke doga bermekligiň üstüne gürrüň edemizde Rabbymyz Allah teberek we Teala şo tada näme diýdi? Şol jadugerler, şo teleke doga berýänler, teleke tumar berýänler, şolar näme ýagdaýlarda? Feýeteallemune minhuma ma ýuferrikune bihi beýnel mer'i we zewjih. Şu jadu bilen şeýle bir zady öwretýärler, jaduda şu gadar gudrat bar diýdi Hudaý tebarek we teala näme etýär diýdi? Ýuferrikune beýnel mer'i we zewjihi diýdi. Ýöne jaduda şu gadar gudrat bar, heleý erkegiň arasyny juda etýär. Ýöne erkegi bar ahim aýtmajak kepini aýtdyrýar. Zenana diýmejek kepini diýdirtýär. Eçer maşgalany külen dargadyp külen talak orta salýar. Näme bilen? Şu jadu bilen diýdi Hudaý Taala. Ýöne Rabbym Allah tebarek we teala şuň yzy näme diýýär? Ve ma hum bidarrine bihi min ahadin illa biiznillah. Allah Taala ejazet bermese, şu jadugerleň hem jadusy ýokaşmaýar. Teleke doga berýänleň dogasy Allatala ejaza bermese ýokaşmaýar. Teleke adamlaň, teleke zenanalaň başga bir adamyň içer maşgalyny kast edip teleke doga berende, teleke bar agşam jadu jadu hemme teleke jadu edende ta zamaniki Allah tebarek we taala ejaza bermese, islemese şolaň jadusy ýokaşmaýar, şolaň jadusy eser etmeýär, şolaň jadusynyň peýdasy ýok asyl Hudaý tebarek we taalaň özi şu öz pak kelamy üçin açyklap aýdygly. Näme diýdi? Ve ma hum bidarrine bihi min ahadin illa biiznillah. Şu jadu etýän adamlar, jadu etýän zenanlar, teleke doga berýän erkek zenanlar hiç bir adama zerer berip başarmaýarlar illa biiznillah, meger Allah islemese diýdi. Olam ştada sorag şuň üstüne ki, hop, her bir zat Hudaýyň islegi bilen bolýan bolsa, näme diýip Hudaý tebarek we taala ejaze berýär wallahi. Ejazasy bolmaýar diýdik, şeýdemi? Allah Teala ejaza bermese bolmaýar diýdik. Hop, Allah tebarek we taala näme ejaza berýär bir adamyň jadusynyň ýoguýmaklygyna, biriniň jadusyny ýokaşmaklygyna, biriniň jadusyny eser etmekligine ki gelsin heleý erkek juda bolsun. Är heleý aýrylsyn, eçer maşgala dargasyn. Näme diýip Allah tebarek we taala Şytany şuny illa biiznillah, Allah islemese bolmaýar diýipdir. Onda näme diýip Rabbim Allah tebarek we taala şulara ejaze berýär? Sorag şu bir, ullakan sorag. Musulman doganlarym biri şuny sorady. Inşallah men şuny başardym size açyklap bereýin inşallah taala. We diňe bu-da däl ahim. Yzynda Hudaý tebarek we taala näme diýýär? Ve yeteallemune ma yedurruhum ve la yenfa'uhum. Şu jadugerler, şu teleke doga berýärler. Näme etýärler? Öwrenýärler, mä ýedurruhum we la ýenfe'uhum. Bir zat eke şonuň özlerine zerer berýär. Peýda berenak. Hum, ýa Rabbim Allah tebarek we teala, Allah Tealadan sorag etdi bendeleri. Şu Allah Teala muň jogabyny Kuranda beripdir ki, men düşündirmeden üçin şeýdip aýtýan-da. Rabbim Allah tebarek we teala bendeleri sorapdy, Ýa Rabbi Allah, sen bir zat eke şolara zerer berýän zatdygyny özüň aýdyp dursuň. Peýda bermeýänini aýdyp dursuň. Ýene ýa Allah sen näme diýip şulara ejaza berýärsiň ki şular şeýle telekeçilik etmeklige. Hatda, Ve lekad alimu lemen işterahu ma lehu fil ahireti min halak. Ýa Rabbi Allah sen öz pak kelamyňda aýdyp goýapdyrsyň, her kim jadu etse, her kim başga bir adama teleke doga berse, şoňa meňzeş haýsy bir suratynda işan heýlere barsyn, haýsy bir ýagdaýa barsyn, başga bir adama, başga bir zenana. Siz teleke doga beripde jadu edasa, Ýa Rabbi Allah sen özüň aýdyp dursuň, Ma lehu fil ahireti min halak, kyýamatda oňa jennetden hiç zat ýok, dogruja jähennem, hemişe jähennem Ýa Rabbi Allah sen diýip aýdyp goýapdyrsyň, ýene Ýa Rabbi Allah meger sen bendeden telekeligini isleýärsiňmi, ke şolar ýeke imanlaryny satyp durlar, oňa muňa teleke doga bermeklik bilen, dykgat ediň şuna, Kuran aýtýar şuny. Olar iki oňa-muňa teleke doga berýärler, jadu etýärler, doga tumar berip onuň-munuň hanybadasyna zerer berýärler. Ine Allah teberek we teala 102-nji aýatda näme aýtdy? Wa ma ma lehu fil ahireti min halak. Kyýamatda olar üçin hiç zat ýok. Jennet ýok olara. Kafir diýip aýtdy musulman dogan. Kafir diýip aýtdygy. Sorag şu ýa Rabbi Allah, sen şu bendeden şeýtmeklik bilen kafir bolup durlar. Ýa Rabbi Allah, näme diýip onda sen şu teleke zenanalara, teleke erkeklere, ki oňa muňa şol jadu etýärler, ýa Allah, sen illa biiznillah, sen islemeseň bolmaýar diýipdirsiň, ýa Rabbi Allah, näme diýip onda şoň hakynda isleýärsiň diýip aýtdyr. He, ne isleýärsiň? Ýa islemesediň, he, islemesediň ýa Rabbi Allah. Hawa, asla eşare bermesediň ýa Allah, ki başyky maşgalaň adamlaň içer maşgala ýagdaýyny dargatmasyn, är heleý juda etmesin ýa Rabbi Allah. Ne ejaze berdiň ýa Rabbi Allah diýip sada Allah tabaraka bendelerinden sorag boldy şoň üstünden. Hatda Allah Taala seýdi näme diýýär? Wa la bi'sa ma şaraw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Olar iki Ony muny jadu etýärler, ýa jadugeriň ýanyna baryp-da, oňa-muňa teleke doga berýärler, olar öz wujutlaryny şeýtana satyrylýar Hudaý Tagala. Kime satypdyrlar? Imanyny goýupdyrlar, Kurany goýupdyrlar, Yslamy goýupdyrlar, dini goýupdyrlar, dogrulygy goýupdyrlar, Welebi'se ma şeraw bihi enfusahum. Öz wujutlaryny Hudaý Tagala şeýtana satypdyr diýýär olar. Ruhy rabany, fikir hemme zadyny şeýtana satan adamlar, ol bir erkekler, ol bir zenanlar eke, oňa-muňa jadu etýärler diýýär musulman dogan. Hop sorag şady indi şi, sorag şi. Ke, Ýa Rabbi Allah, sen näme diýip ejaza berýärsiň onda? Ejaza bermerdiň Ýa Rabbi Allah, ke hiç kim hiç kimi jadu edip başlamaz. Dykgat ediň musulman doganlar onda. Rabbim Allah teberek we taala Şuňa meňzeş lafzy, şuň jogaby Kuranda geligili. Illa biiznillah. Allah islemese bolmaýar diýen gürrüň Kuranda diňe jaduň hakynda geligsiz. Kuranda diňe jaduň hakynda Allah islemese bolmaýar diýen zat fakat jaduň hakynda geligsiz. Belki her bir zadyň hakynda ta Allah islemese bolmaýar. Onda nädip Allah Taala isleýär? Hä şuňusyny gürrüň etmek bolýar. Öňçe men aýaty Kuranda okyp bereýin. Ki Allah teberek we taala men Allah islemesem hiç bir zat bolmaýar diýip aýtdy. Näme o? Awal başdan Jalut bilen Talut aleyhisselam leşger keşi etýärler. Gürrüň Bakara suresinde 249-njy aýatynda geligdi. Talut aleyhisselam Allah teberek we taala intikap bolýar, seçilýär, suratynda gelýär. Jalut zalym patyşa şolar bilen uruşmaly bolýar. On dessan uzak dessan men bu gije dessan çap bolamak. Hom hulasa şula garşy durýarlar Jalutyň leşgeri bilen. Jalutyň leşgeri beter kän şekildi. Talut aleyhisselam leşgerinde kim barmyşdyk? Talut aleyhisselam leşgerinde Dawud aleyhisselam da barmyşdy. On az jamaat kän jamatyň öňünde durýarlar. Hamana sen serede oturyp 10 müň nefer. Bu taýy bolasa näçe nefer? Müň nefer hamana. Şejer kän jamatyň öňünde duranlaryna şolar Allah tebarek we taala şol iki imanlar ýagyrlar dogrumyşdyk. Şu az jamaaty Allah taala şoluň üstüni töňkäpdi. Şonuň hemmesini Sonda piruz edip diýe, şolarda hemmesi üstün çykdylar diýe musulmanlar. Kuran näme diýýär onda? Galellezine yadunnuna annahum mulaqullah. Olar eke ýagynlar bardy Allah Taalaga sataşyk, kyýamaty bar, jenneti bar. Ol imanly adamlar aýtdylar diýe, azas jamatyny imanly adamlar. Kem min fiatin qalila galabat fiatan kesireten biiznillah. Çebesa azajyk jamaat Köpden köp jamaata galabat biiznillah Allanyň emri bilen galabat fiýeten kesireten biiznillah köp jamaata Alla tebarakalanyň emri bilen illa biizni biiznillah gelýär sada Allanyň emri bilen Allanyň dessury bilen ýani Allanyň towfygy bilen diýip aýtdyk sada azajyk jamaat köpden köp jamaata näme bolýar diýip Hudaý tebarakallah üstün çykýar piruz bolýar Wallahu ma'as sabirin Alla tebarakallah sabr etýärler bilen. Soňam 145-nji aýatda Allah tebarek we taala ölmekligiň hakynda aýtýar. Türkmeniň öz akydasy-da, Allah islemese hiç kim ölmeýär. Wa ma kana li nefsin an tamuta illa bi iznillah. Allah islemese hiç kim başyna ölüm gelmeýär diýip aýtdy. Bir sen tüfeň bilen atýar, ok bilen urýar, maşyn kakylýar, motor ýykýar, haýsy bir ýagdaý bolasyn, Ta Allah Taala islemese hiç kimiň jany alynmaýar musulman dogan. Illa bi iznillah. Şu sada-da geligli. Ýa şu başdaky sorag eger bar ahim jaduň hakynda etmeli bolsa ki ýa Rabbi Allah näme diýip sen şeýle jadugere ejaza berýäň diýip sorama bolsa bu zatlarda onda sorag gelýär musulman dogan sada. Ýa hamana şu wagt pygamberler Allah Taala tarapyndan Možyza kökezipdirler. Možyza kökezipdirler. Muhtelif možyzalary. Şu možyzany pygamberligiň öz ygtyýarynda dälmişik getirmeklik. Näme diýýär Hudaý Taala Sure-i Ra'dda 32-nji aýatynda, Wa ma kana li rasulin en ýe'tiye bi aýetin illa bi iznillah. Hiç bir pygambere laýyk däl, ýagny elinden gelmeýär, en ýe'tiye bi aýetin ki možyza getirsin, şu suratdan Hudaý Taala gudrat kökezsin, illa bi iznillah meger Allah islemese diýýär. Allah Taala islemese hiç haýsy musulman dogan şu suratynda bolmaýan zat diýýär. Ondan soňra adamlar bar, adamyň yzyndan kepleýärler. Şu suratynda bar ahim töwtöe döretýärler. Abraýyňy dökjek bolýarlar. Seň şahsyýetiňi hor etjek bolýarlar. Seni işden çykarjak bolýarlar. Saňa zerbe urjak bolýarlar. Seň malyňy ogurlajak bolýarlar. Haýsy bir ýagdaý muhtelif adamlar bar. Inälekim sure Mujadele onlanjy aýatda Allah tebarek we näme diýýär? Innemen nejwa mineş-şeýtani liýahzunellezine amanu. Nejwa diýeni gulak goşup gepleşip-de nagşa dökmeklige diýilýär. Şu kimden ýaratylan? Mineş-şeýtan, şeýtandan şu diýýär. Şeýtan sypat erkeklerden, şeýtan sypat zenanalardan we şeýtanyň jyl, jynlyň şeýtanlaryndan ki şolar näme etýärler? Oňa muňa zerer berjek bolýarlar. Allah tebarek teala näme diýýär? Ve leýse bizarihim şeý'en illa biiznillah. Illa biiznillah. Allah islemese hiç bir adam imanly adamlara zerer berip bilmeýär diýip aýtdy. Pes onda illa biiznillah musulman dogan diňe jadyň hakynda geliksiz we alallahi felyetewekkelil mu'minun has Allah Tagalaga imanly adamlar tewekkül etmeli diýýär Hudaý Tagala. Pes onda töwereginde saňa şo zerer berjek bolup duran adam da bolsa, sen ýa jady bolsa her bir suratynda bolsun, seni işden çykarjak bolsun, saňa her bir zerer berjek bolup duran bolsa, şo zerer berjek adama da illa biiznillah Allah islemese musulman dogan bolmaýar diýip aýtdygy. Onda bu ýene sorag bolýar, Ýa Rabbi Allah, onda sen näme isleýärdiň? Meni bendäňe zerer gelsin diýen sorag döreýär şurada. Şunda bilenem aýtýan adam. Yzyndan ki bize beter de bar şu jedi degişikli gürrüň, şu başdaky aýatdaky bu ýaňky başdaky soraga ma asabe min musibetin illa bi iznillah diýýär Hudaý Taala. Sure Tagabun 11-nji aýatda Rabbim Allah Taala näme näme diýýär? Ma asabe min musibetin illa bi iznillah. Ýöne her kime musybat ýetjek bolsa, diş agyrjak bolsa, göz agyrjak bolsa, saç döküljek bolsa, iç agyrjak bolsa, haýsy bir dert bolsun, elinden tiken geçmeden tut, ta ki ommaly hasly maşyn agyp dökülen her bir derde bela geljek bolsa, Allah Taala näme diýýär? Ma asabe min musibetin illa biiznillah. Allah islemese hiç kim başyna bela gelmeýär diýýär. Ony soragçylaryň hemmesi sorasyn şi. Ki hop ýa Rabbi Alla, şi hemme zada öz ygtyýaryňa alyp dursaň, hemme zady öz gudratyňa alyp dursaň, hiç bir zat ýa Rabbi Alla häki türkmen agyda bar ahy türkmen agyda. Taňrysyz ýelek başy gymyllamaz diýýär şeýdä. Taňrysyz ýelek başy gymyllamaýan bolsa ýa Rabbi Alla, näme diýip sen ony jadugärlere, teleke doga berýärlere ejaza berýärsiň? Näme diýip meni bendäňe musybat ýetmekligine ejaza berýärsiň? Näme diýip şuňa meňzeş bar ahym, ha, Bir ýagdaýlar gelende bar, başga bir adam başga bir adama kast etmekde ýa Rabbi Alla, sen ejaza berýärsiň. Şularyň hemmesinde sorag, şuň üçin ýa Rabbi Alla, näme diýip ejaza berýärsiň? Pes onda sorag bar ahym, diňe jadyň hakynda dälmişdir. Illa biiznillah fakat jadyň hakynda geliksiz. Belki adam zadyň başyna her bir musybat geljek bolsa, her bir kynçylyk geljek bolsa, her bir daryň neneňlik boljak bolsa, her bir zat geljek bolsa, eger Allah Taala islemese bolmaýar. Gawluk-da şeýle, telekeçi-de şeýle. Mä asabeke min hasene fe minallah. Her kime gowluk ýetýär, Allah Tagalaň ejazaty bar, dessury bar. Her bir başyňyza bela-da geljek bolsa, musulman dogan, aňyrtatma Hudaý tarapyndan dessur bolmasa bar ahym, bolmaýar musulman dogan. Hop indi soragymyza baraýly. Başda soragymyza baraýly diýen, soragymyzyň jogabyna baraýly. Soragyň jogaby näme? Ýa Rabbi Allah, jadu seň ygtyýaryňda bolsa, göz degmek seň ygtyýaryňda bolsa, ýykylmak seň ygtyýaryňda bolsa, dikelmek seň ygtyýaryňda bolsa, bela gelmek seň ygtyýaryňda bolsa, meriçlik seň ygtyýaryňda bolsa, Ýa Rabbi Allah sen onda näme diýip şolara ejaza berýärsiň ki seň bendeleriňe gelip-de näme etsin bilýäňmi? Zerer ýetirsin diýýär. Dykgat ediň musulman doganlar. Awala şu ýaňky Aýatlar iki suratynda Rabbim Allah Tebarek Teala illa biiznillah illa biiznillah illa biiznillah getiripdir. Allah islemese bolmaýar, Allah islemese bolmaýar, Allah islemese bolmaýar. Gadym şu türkmenlerde agyda bar, Taňrysy ýelek başy gymyldamaz diýen agyda da. Şu agyda nämäni öwretýär musulman dogan? Şu duýgyny bize berýär. Aga, Hudaý islemese bolmaýar dälmi? Hawa. Hudaý islemeýän islemese bolmaýan bolsa, onda diňe Hudaý bilen bolmaly. Diňe Hudaýyň aýdany bilen bolmaly. Şoň elinde bolmaly, şony razy etmeli, şoň göwnüni görmeli, şoňa görä togalanmaly, şo dessur bermese bolmaýan bolsa, diňe şo bilen bolmaly diýip aýtdyk şu musulman doganym. Hamana bela teşbih, meňzeşlikden Allah tebarek we taala leýse kemislihi şeý we huwes semiul basir mesal urjak düşünmeden çürim. Bir karhana bar diýeli-de, içinde 10 müň nefer işläp ýördi. Başda-da defteri bar. Başda-da başlykda otyrlar. 10 müň neferiň içinde Muhtelif purum-purum adamlar bar. Şu adamlaryň içinde bir-birine telekeçilik etýän-de bar. Ol işden çykarjak bolýar, oň aýlygyny kemeltjek bolýar. Ol ol öz aýtýan işinden aýryp ýene bir zat aýtjak bolýar. Ol oňa o zerer berjek bolýar. Şuň hemmesiniň dessury aňyrsy niräk barýar? Ha reise, defterdara, başlyga barýar dälmi? Ta şol islemese bolmaýar diýýäň-de. Sen bärde barýaň oň ýanyna kepleýärsiň. Onuň ýanyna hem alýarsyň, onuň ýanyna hem alýarsyň. Ýene bir zat aýtýarsyň. Kim islemese bolmaýa, başlyk islemese bolmaýa, şo baýt imza etmeli, ta sen ýamanlyk edipde birine zerer berjek bolaňda, seň aýtýanyň bolar ýalak, seň aýtýanyň ýerine düşar ýalak, sen palany işden çykarjak bolýaň şo on müň seberiň içinde, seň aýtýanyň haçan bolýa, şo başlygyň göwnüni görmeli, şo başlyk bilen bolmaly, şo başlygyň aýdan bolmaly näme, şo aýatlaryňda matatynda musulman doganlam, şo agyda biziň ýüreklerimizde jaýlaşmaly, ta zamaniki Allatagala islemese, Hiç kim zerer berip bilmeýär. Onda näme bolmaly? Hudaý bilen bolmaly. Dini bilen bolmaly. Aýdany bilen bolmaly. Şerigaty bilen bolmaly. Her kim her näme edäsin. Saňa bir nefer doga bermesin. On nefer doga bersin. Ýüz nefer doga bersin. Müň nefer doga bersin. Ýüz müň nefer doga bersin. Müň bir adam porum-porum saňa ýamanlyk etjek bolsun, aga, ta Allatagala islemese bolmaýar. Indi dykgat et göze. Ol on müň, ýagny karhana diýdik-de, fabrika. Fabrikada on müň nefer işläp gelipýär. Häki başlygyň gewini görmeli diýdik-ä, o başlygy aldasala bolar. O başlyga partibady, reşwet görüp ýene bir zat edip oň manahym gewini görse görerle. Ony bir allaga salsa salarla. Onuň başyna manahym ýok bir zat töňkäpde bir düşümsize salypda emle etdirse etdirerle. Emma Allah tebarek we taala hakynda beýle bir zat boljak zat däl. Mahaza musulman dogan. Onsoň şu taýdan şu aýatda bize şuny aýtýar ki bize her kim her näme etjek bolsa, Ta Allah Taala islemese bolmaýan bolsa, onda Allah Taala göwnüni görmeli. Allah Taalaň razyçylygyny gözlemeli. Allah Taala diýenine görä bolmaly. Tek Hudaý islemese bolmaýar dämi? Aňsatjak boldy näme? Häki wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala. Haýyr şer bize geljek bolsa Allah Taalaň tarapyndan diýýär dämi? Onsoň biri gorkuzýar, işden çykarjak seni. Allah islemese bolmaýar. Biri saňa teleke doga berjek. Göwnüň gorkmaýaň ondan. Allah islemese bolmaýar. Biri saňa ýamanlyk etjek bolup diýýär. Allah islemese bolmaýar. Biri seňden kep döredip gelip diýýär. Allah islemese bolmaýar. Biri saňa zerer berjek bolýar. Allah Taala islemese bolmaýar. Hemmesinde ýüregiň jem, Taňrysy ýelek başy gymyldamaz. Men diňe bir Hudaýy bilýän diýip aýtdyk. Häki Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh diýýär, Tewekgül ner bolar endişe maýa, Göwnüň eberse mähridir her haýsy jaýa diýýär. Beýle şeýlesine el çek diýipdir. Töwekgel ner bolar endişe maýa, Göwnüň iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy kadyr Allaga, Alladan özgäge söýenji bolma diýipdir. Söýenjiň, daýanjyň hemme zadyň Alladan bolmaly. Näme diýip? Şony hemme zat şoň elinde musulman dogan. Düşündirip bildim aýaty. Biz onda başda barak musulman dogan şuny duýgymyza salmaly. Etigadyň pugta bolsun. Gorkma. Şu jadu jembel bar adamyň ýokaşmaklygyna iň ullakan sebäp näme? Gorky. Şo wagt iki men öň geçen jelesede aýtdym a, ki bir adam jadu etjek bolanda näme etýärler? Şol teleke jynlary şoň üstüne iberýärler-de. O şo teleke jynlar gelip göze görner a kafirler. Şo dogry kelläňi bir okyp durýarlar, okyp durýarlar, okyp durýarlar. Oňa sen şu ýüregiňe gorky salýarlar. Şonda sen E'uzu billahi mineşşeýtani Hudaýa sygynsaň, namaz okyp Hudaýa sygynsaň, doga edip Hudaýa sygynsaň, gorkmaň şonda. Şo gorksaň, awwalky gadam jadunyň, teleke doganyň adam zada ýawymaklygynyň, içer maşgala ýawymaklygynyň ullakan sebäbi näme? Seň gorkmaklygyň şolardan. Wagtyky gorkaňda stres tutýarsyň, başa gaýdýarsyň, şonda şo jadu zat siňýär diýýär. Biz onda başda näme? Diňe Hudaýyň ýüzüne görüp barasyn, asyl gorkmasynlyk gerek. Dogalara paýbent boluň, namazyňyza gaýym duruň, namaz jamatyňyza gaýym duruň, sünnet sakgal tertibiňize, hijabyňyza, halal-haramyňyza, mährem-namähremiňize hasdan has-da günäden gaçmaklyga gaýym duruň, müň bir adam, 100 müň bir adam telekeçilik etsin diňe jadu däl, saňa sen musulman doganyma hiç bir zerer edip biljek zady ýok musulman dogan. Şuny bar ahym suratynda düşünmeli. Asyl göze dykgat göze Biziň gawy etýän işlerimiz tohum. Dykgat edip aşak çekiyorum. Bir ulagam bir gürrüň başlady. Biz Hudaý Tagalaň aýdanyny edip, rahmatyny özümize üýşürjek bolýarys. Aýdanyny etmelige gürrüň ýok. Oň üçin ýüreýde etmeli. Emma aýdanyny etmeden beter näme bar? Aýdanyny etmeden beter. Hudaýtagalaň etme diýen zadyndan gaçmak bar. Ta Hudaý tebarek we taala meni seni rahmatyna salsyn. Ta Hudaý taala meni seni öz fazlyna salsyn, şu zatlardan gorasyn. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy özi? Sen şu an namaz okaýaň, araza tutýaň, zekat berýäň, haja gitýäň. Bula däne. Däne nirä ekilýär? Ýere ekilýär. Ýeriň näme? Ýeriň seň günäden gaçmaklygyň. Sen bedgatdan gaçmaklygyň, sen şirkden gaçmaklygyň, sen günah kebireden gaçmaklygyň, sen mährem namährem raýat edinmekden gaçmaklygyň, sen tamet aýy kyrky ýüzi ýylda baryp iýipde ämin ýykaýaňa, şondan gaçmaklygyň, seň logmaň halal bolmaklygyň, ta zamaneke şuňa mezeş günälerden gaçmasaň musulman dogan, okaýan namazyň seni jadudan gorymýar. Eden dogaň seni gorymýar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Onda sen däne ekýärsiň-da. Etýän haýyr işleň, etýän dogaň näme dänäň. Wagty ikiden ýerligiň dogry bolmasa, günäden gaçmasaň, fesatdan gaçmasaň, fähşadan gaçmasaň, şuňa meňzeş telekitaplardan gaçmasaň, musulman dogan, seň eken dänäň gögermeýär, eýne şor ýer okyp, oklap duran ýaly. Onam şo daýy musulman doganlarym, Şu zatlar doga-tuma bize ýoýmajak bolsa, Allah Tagalaň aýdanyny etişimiz ýalak, näme etmek gerek bolýar? Hudaý Tagalaň etme diýenlerinden gaçmaklyk gerek musulmanlar. Ýogsam bolmaýar ýaly. Ýogsam ýerine ýetmeýär. Allah Tagalaň rahmaty bize şamyl boljak bolsa, biz Hudaý Tagalaň aýdanyna görä bolmaly. Näme diýýär? Edenini etme, diýenini etmeli, et diýen zadyny etmeli, günä diýen zadyny günüň göwräni çekmeli musulman. Bir ýumruk galjak, onuň bir akyda yslamy işi. Nagat adam batyr etýär. Adam batyr bolýanda, Wagty ikiden illa biiznillah iman getirdiň, maňa Allah islemese bolmaýar dämi? Wal kadary haýrihi we şerrihi minallahi taala. Haýyr şer maňa ýetjek bolla, bolsa Allah islemese bolmaýar dämi? Saňa 1001 däne CD gurdular aleýhiňe. Kek gürrüň döretýärler. Hawa, ýene bir zat etýärler, ýamanlyk etýärler, towte döretýärler. Sen Hudaý bilen bolsaň, saňa hiç kim zerer berip bilmez musulman dogan. Näme kim Bir ýymyk ýalyk oglan, Ibn Abbas razyýallahu anhuma, oň adyna Abdullah diýerler. Abdullah diýen bir gül ýalyjyk oglan Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen bilelikde eşege münüp gelýän. Pygamber sallallahu eşegiň öňünde, o-da yzynda. Onsoň şondan Pygamber sallallahu şol oglana akyda öwretýär. Akyda yslamyny öwretýär. Musulmançylykda akyda şu bolmaly. Ýa gulam diýipdi. Äý oglanjyk diýip aýtdy. Ýagny muhabbet bilen gepleýär pygamber. Muhabbet bilen gepleýär. Ýa gulam diýipdi. Inni uallimuke kelimatin. Äý oglanjyk gabatda gulak as. Men saňa bir näçe kefe öwretjek. Ýenfa'uke şo saňa peýda berer diýipdi. Öwretýän akydasy näme? Öwretjek zady näme? Ihfazillah ýahfazke diýipdi. Sen Allah Tagalaň aýdanyny gory, Allah seni goryar diýipdir. Nämäň gorymaly? Allah Tagala aýdanyny gory. Ýa näme-de ile görä bolmaly-da, musulman dogan, erkek dogan, aýal doganam. Ile görä bolmaly-da, dine görä bol diýdigi şu. Ihfazillah. Allah Tagalaň aýdanyny et diýipdir. Iliň aýdanyna görä bolma wagty dine ters bolsa. Ihfazillah. Allah Tagalaň aýdanyny et. Ýa halka görä bolma, Halyka görä bol diýip aýtdygy. Ihfazillah. Eý gulam, eý myrkajyk oglan, gül ýaljyk oglanjygym. Sen Allah Tagalaň aýdanyny et, Allah Tagala seni goryar. Ihfazillah tejidhu tujahaka diýipdi. Sen Alla Tagala aýdanyna görä bol, şerigatyna görä bol, diýenlerini et, etme diýenlerini göwräňi çek, o hem näme bolar? Tejidhu tujaheke. Sen şoň mededini, nusratyny, kömegini öz öňüňde görersiň diýdi. Hudaý Tagala, Hudaý Tagala maňa etjek iş. Ondan soň diýdi, Wa'lam, munda bil diýdi Pygamberimiz. Hawa. Fe iza ista'ante festa'in billah, munda aýtdy diýdi. Aýtdy diýdi, her wagt kömek isleseň, Allahdan kömek isle. Iza sa'alte fes'elillah. Eý ýumurtgaly oglan, ýumurtga oglan agyda görüp dur. Her wagt isleseň, kömek isleseň, Allahdan kömek isle. We iza ista'ante festa'in billah. Her wagt ýary talap etseň, ýardam isleseň-de, diňe Hudaýdan isle diýdi. Fe şu gün biziň aramyzda şoňa näme diýerler? Şeý diýseň saňa wehhabi diýerler. Ýumurtgaly oglana pygamberimiz näme diýdi? Iza sa'alte fes'elillah. Dileseň Allahdan dile diýipdir. We ista'ante festa'in billah. Kömek talap etseň, Allah Tagaladan kömek talap et. O näme diýip? Şu illa biiznillah ştady bar-da. Sen oturyp perişdelerden kömek isle aga. Perişdeler gelmeýär. Daş töweregimizde 360 tane perişde bar diýýär. Şu 360 tane pygamber pygamber sam aýdypdyr. Kuranda 10 ýyldan aýat, sure Ra'da gelipdir. Sen 1001 tane perişdeleri çagyr aga. Illa biiznillah. Allah islemese bolmaýar. Wagty Alla islemese bolmaýan bolsa sen o piriň, pygambaryň, şehidiň, weliň ýene bir zadyň ki olar kese biziň töweregimizde dä, atam biziň sesimizi eşden ýok. Hol mubarek gabyrlarynda ýatyrlar, jenneti görüp ýatyrlar. Senden näjire şolar gelip saňa kömek islemeli? Bagyşla näjire saňa gelip kömek bermeli şolar he? Illa biiznillah Alla islemese bolmaýar dämi? Alla tarapy kömege goýan bendeleri bar perişdeler. Şuna kömek bermeýär Hudaý islemese. Olar ki ölüp gidipdirler munuň üçin goýlan zady ýok, habary ýok. Ol ýerde o dünýede gezip ýörler. Başga bir älemde öz jennetleri bilen, öz hurlary bilen. Mende senden näme habar musulman dogan? Gaty ýalňyş. Ondan şu taýdan oňam şol oglana pygamber diýýär-de, "Wa'lam muny bil, ennel ummete lew ijtema'uke ala en yenfa'uke bi şeýin, lem yenfa'uke bi şeýin." Şuny bil, älem jahan üýşse diýýär pygamberimiz. Ha? Älem jahan üýşse, ala ýenfeuke bi şeýin, sen oglana, sen ynsana, sen aýallygana bir peýda berjek bolsa, lem ýenfeuke bi şeý, saňa peýda berjek adam bolmar. Illa ma keteballahu lek, meger Allah Tagalaň ýazanyny diýip pygamber. Allah Tagalaň mukadder edeni. We diýip muny aýtdy diýip, ki, ennel ummete lew ijtemeu, älem jahan üýşse-de, üýşse-de, ala ýedurruke bi şeý, saňa zerer berjek deme, hawa, lem ýedurruke bi şeý. Saňa hiç zerer berjek ýok, ne jadu, ne jemmel, ne doga, ne porhan, ýene bir zat. Hiç kim saňa zerer bermer, illa ma keteballahu lek, meger Allah Tagalanyň mukadder eden diýýär pygamberimiz. Olam şo-da musulmanyň akydamyz şu bolmaly, ki ta zaman ki Hudaý islemese bolmaýar. Hudaý Taala islemese bolmaýar. Hudaý Taala haçan biziň başymyza zerer bermekligi isleýär bilýäňmi? Şu taýdan düşünmeli musulman dogan ýa. Indi şuny düşün. Belli boldy. Hudaý islemese bolmaýanlygy belli boldy. Biz onda näme etmeli? Hudaý islemese bolmaýan bolsa, biz hataý, haçan Hudaý biziň hakymyzda telekäni isleýär onda? Bir wagt bolýar, Hudaý Taala biziň hakymyzda telekäni isleýär. Başymyzda hem jadu ýawyýar, doga ýawyýar, tumar ýawyýar, towteý ýawyýar, halkyň teleke etjek kasty dew ýawyýar. Haçan ýawyýar? Şo ýawyýan ýerini baglamaly. Haçan? Biz Hudaýa görä bolmasak. Biz Hudaýa görä bolmasak. Şonda başymyza bela gelýär. Ir zamanlarda Suleýman ben Abdulmelek diýýär. Suleýman ben Abdulmelek Umewi halypalaryň biri. Bir Mekgeden Mekge garşyn gelýär. Mekge aňyrdan ýoldan gelşine öte Medinä bardy, ýoly öte Medinä düşýärmişdi. Şo tada Ebu Hazim, Hazreti Ebu Hazim rahmetullahi aleýh, ulakan bir ulamalaryň, muhaddisleriň biri muňa sataşyp duran şo tada. Otam hal-ohal soraşdy edip, otam ýaňky Suleýman ben Abdülmelik indi patyşa, şo zamanyň halypalarynyň biri, amma patyşalaryň biri-de. Otam şonda ýaňky Ebu Hazim rahmetullahi sorapdyr. Şeýle-şeýle, ertir kyýamat güni Allah Tagalaň ýanynda ýagdaý näjire bolar diýdi. Ony ol aýtdy diýýär, muhaddis jogap berýär. Alym jogap berýär. Ertir Hudaý Tagalaň ýanynda ýagdaýyň näjire bolar? Onda diýdi, iki ýagdaý diýipdir. Eger Hudaýa görä bolsaň, şerigata görä bolsaň, dine görä bolsaň, onda seň mysalyň o dünýä aşaňda eýni bir adam sapara gider, sapara gidipdir, öwrülip gelýär, ogluň şo-da habary bar, müň öwünden iýjegini, geýjegini, tuwa düşegini, hemme nygmatlaryny taýýarlap, öwünden çykyp, garşy çykyp, ine, mymanly geljek, mymanly geljek diýip, şoňa garaşyp durýarlar dämi? Haçan geler diýip geljegine hoş bolup, bir adam şu dünýeden gawy zähmet çekip, Şerigata görä ýaşap gitse, şu dünýeden gidende öňünden görjek sylagy şol. Emma her kim Hudaýa görä bolmasa, şerigata görä bolmasa, onda oň mesaly ene bir gulamyň mesaly, ki şo gulam öz başlygyndan gaçypdyr, beýle gidipdir, şeýle gidipdir, muň eýesi yzyna hak-tak adam iberipdir, haçan getirsene öwrüp getirsene, başyna näme bela getirse getiranmyr diýipdir diýýär. Ýöne bir adam şu dünýeden gidende eýnen şu ýagdaý orta gelýär diýipdir-de. Onam ýaňky Suleýman bin Abdülmelek şonda diýýär, aglady diýýär. O aýtdy diýýär, Muny näce bilip bolar diýdi diýýär. Ki men çyn Hudaýa görämika ýa çyn Hudaýa görä dälmika? Men mundan öe baramda, Hudaý Tagalaň ýanyna baramda sylag görjekmika ýa sylag görjek dälmika? Muny näce belli bolar? Onda diýdi diýýär, amalyňy Kurana ärz et diýipdir. Näme et diýipdir? Amalyňy Kurana ärz et diýýär. Sen öz bolup berşiňi, sen öz hejabyňy, sen öz halal logmaňy, sen bedgatdan gaçmaňy, sen pygamber sünnet sakgalyny, sen mana halal-haram agtarmaklygyňy, sen şoňa meşhur rahym günäden göwrä çekmekligiňi, öz bolup berşiňi sen Kurana arz et, Kuran seň hakynda näme diýýär diýipdir. Onda Kuranda näme gelipdir diýipdir. Onda Kuranda gelen zat şi, Innel abrara lefi naim we innel fujjara lefi jahim biçak gawy adamlar, gawy zenanalar, Hudaýa görä bolup berenler, ile görä bolmany dine görä bolup berenler, halka görä bolmany Halyka görä bolup berenler. Innel abrara lefi naim biçak gawy adamlar, gawy zenanlaň barjak jaýy nygmat boljak jennetde boljaklar. We innel fujjara lefi jahim biçak telekeler-de näme diýipdir? Olar külünde jähenneme boljak diýipdir. Osam o diýipdir, onda sen muny beý diýip aýtýan diýipdir, gawy adamlar fakat jennete girmek bolsa, teleke adamlar-da jähenneme girmek bolsa, onda Allaň rahmaty näme işleýär bu taýda diýipdir. Onda hany Hudaý Tagalaň rahmaty nirde diýipdir. Şonda ol jogap berdi, aň bagyşla ýüz diýen, 56 altynjy aýat Sure Arafda gelýär, Allah Tagala aýdypdyr diýip, sorapdyr-da onda sen gawy adamlar jennete girmeli, hawa, teleke adamlar jähenneme girmek bolsa, Onda hany Allahyň rahmaty diýip diýýär. Onda jogap berdi diýýär. Inna rahmetallahi karibun minel muhsinin. Gawa, ha Allah Tagalaň rahmaty gawy adamlara ýakyn diýdi. Kime ýakyn? Allah Tagalaň rahmaty gawy adamlara, gawy zenanlara ýakyn diýdi. Ýöne sen diňe bar ahim, özüň gawy diýen bilen gawy bolmaýarsyň. Allah Tagalaň ýanynda gawy bolmaly, ta ki Hudaý sen bize näme etsin? Rahmata duş bolsun musulmanlar. Ondan şu taýdan şu wagta çenli ýeten netijämiz şi, ki jaduň hakynda Allah tebarek we taala ejaze bermese bolmaýan bolsa, Hudaý taala her bir zadyň hakynda şeýle. Her bir zat taňrysy ýelek başy gymyldamaz, Allah taala islemese bolmaýar. Şo soragyň hemme zadyň hakynda jaýynda dur. Indi biz soragyň soragyň jaýynda dur-da, jogap berlenok heniz. Hudaý taala islemeýän bolsa bolmaýan bolsa, diňe Hudaýa görä bolmaklyk, diňe Hudaý taalaň göwnüni görmeklik, diňe şoň şerigatyna görä bolmaklyk bize iman akyda bolýanlygy şu taýdan belli boldy. Emma sorag heniz jaýynda. Näme diýip onda Allah tebarek we taala Şiäni jadygärlere, telekeçilik bile edenlerine, haýsy bir ýagdaý başymyza gelse Hudaýdan gelýär diýipdir. Hudaý islemese bolmaýar diýip dämi? Onda näme diýýär Allah tebarek we taala şuňa ejaza berýär diýen sorag henizde jaýynadyr. Dykgat ediň musulman doganlarym. Başymyza biri doga bersin, bizi jadu etsin, eliňden keser kessin, haýsy bir ýagdaý biziň başymyza gelýär, üç ýagdaýdan başga zat ýok arada. Şu üç ýagdaý diňe şu üç zat bar, başga zat ýok. Her bir zat bolasyn. Ýa şonda bir hikmet bar, başa gelýän zatlarda, ýa bir hikmet bar, ýa şu başa gelen zat bela şo, ýa başa gelen zat imtihan şo, synag. Mundan başga zat ýok. Çopan, türkmenler çopanyň taýagyndan görmesi bar, Kuran aýtýar ýalan gürrüň şu. Türkmenler gelniň aýagyndan görýär, horafat Kurana ters. Türkmenler aý-gün belleýär, horafat Kurana ters. Şoňa meňzeş. Ýyldyzy belleýär, hurafat, Kurana ters. Jawan ogly meň şansym ýok diýip başyna gelende, bir iş gelende, hurafat, Kurana ters. Hudaý Tagala Kuranda şu külli älem jahanda her bir zat bolanda dini etigatçy şo başa gelen zat ýa şonda bir hikmet bar, bir mana bar, aňyrda batyrgy ýatan zat bar, hikmet diýerler şo. Ýa şonda aňyrda batyrgy ýatan bir peýda bar, ýa bir derege bilen geçýärler. Ýa şo başa gelen zat bela şo, Ýa synag imtihan şo. Ondan başga hiç zat däl musulmanlar. Hamany hikmet näme? Hikmet diýenleri bir mana bar aňyrda basylyp ýatan bir peýda bar. Hamana şu wagt pygamberimiz-de jadu etipdirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ýehudiler jadu etipdirler. Hop pygamber ki günäkärçilik edenak kim? Pygamber ki etigady Allah Taala bilen ki. Pygamber ki Hudaýdan soňra ulakan şo Hudaý bilen ki hemmesinden beter ýakyn şo-da. Ýene pygamberiň başyna bela gelmeklik, bagyşla, jadu bolmaklyk, he? Munda näme bar? Munda bir hikmet bar. Näme hikmet bar? Şunda bir, ýagny bir içinde bir duýguly mana bar. Ki bendeler, ussatlardan eşiden aýdan, aýdan, eşiden gürrüň aýdaýyn. Ki bendeler şuny düşünsinler. Pygamber-de Allah gorymasa, pygamber-de özüni goryp bilmeýär. Näme? Pygamberler-de Allatagala gorymasa, pygamber-de özüni goryp bilmeýär. Şunda şu bir mana bar ki, pygamber Hudaý däl. Pygamber, pygamber Allatagalaň bendesi, şonda Allatagala gorymasa, başga goryjak ýok. Şoňa her bir zerer gelse, gelen bir musulman dogan. Bir hikmet bar. Ýa belki hikmet bir aňyrda ýatan bir mana bolýar. Şu wagt köplenç görýändirsiň. Oglanjyklaň kellesi kän diwara degýär. Ýykylýar kellesi degýär. Ýöne kellesi ýarlypdy oglanlaň. Şoň men zatly bolupdy musulman doganlam. Şo zatlaň aňyrsynda bir mana bar. Alla tagalaň özi gowy bilýär şuň kellesi gaty ýymalmy. Görseň oglanjyk bolsaň eli kesilýär. Görseň oglanjygyň aýagy kesilýär. Şoňa meňzeş muhtelif ýagdaýlar bar ahim. Kiçijik oglanlaň başyna gelýär oňa bela diýip bolmaýar. Şo oglan da. Ol oglan ol. Oňky günäsi ýok. Oňa bela diýip bolmaýar. Oňa synag imtihan-da diýip bolmaýar. Näme diýip? Olar oglan näme imtihan etmeli ony? Hudaý Tagala onlara synag ýok. Muňa näme diýerler? Hikmet bar. Aňyrda bir peýda zerer bar şu oglanyň hakynda. Şoň hakynda Hudaý Tagala şeýdip goýupdyr. Munda gowy düşünjek bolsaň ilerlekem altmyşlynjy aýat Sure Käfi okysaňyz, altmyşlynjy aýatdan beýläk Sure Käfi okysaňyz Allah Tebarek we Taala Rabbymyz Musa aleyhisselam bilen Hezreti Hydyr aleyhisselam dessanyny getirýär. Bir uzak dessany bar, Musa aleyhisselam hulasa Hezreti Hydyr aleyhisselama şägirt bolmaly bolýar. Oň şoň ýanyna gitýär. Hydyr aleyhisselam hem bir oglanjygy alahym öldüraýar. Gämä münýärler taýmyla. O derýaň ortasynda görsen taýmyl dewaýar. Bir ýykylan diwary, ol obada bir hiç hili hormat-da ýok. Muny gel muny bejer diýip bejeräýer. Näme diýip, näme diýip. Nä oglan öldürdiň? O taýmyly nä döwdüň? Ony nä beýtdiň? Şoň eteginde her gaýsynda bir ýatan mana bar. Altmyşlanjy aýatdan beýläk okyň, Sureýi Käfde musulman dogan, şu gürrüň şo tada bardyr. Şo tada mana şo manany, şo dersi inşallah siz alyp başarsyňyz. Ki aýtjak bolýan bolsa, oglanjyklaryň hakynda şu wagt ýaňda bir näme diýilýär bir iki hepde mundan owal Bir gül ýaljak oglanyň dyzy kesildi. Dyzyndan bar. Dyzyndan kesildi. Näme diýip? O oglan meger näme edipdir? Şu zatlarda biziň aklymyza, oýumyza, duýgymyza gelmeýän bir hikmetler bar. Allatagalaň özi gowy bilýär diýip-de bar ahym muny şu durşuna goýmaly, Hudaý her bendäň öz haýryny özi gowy bilýär. Bu bir gürrüň. Emma oglan tarap bolmasa, ulalypdyr indi, tarap pygamber adändiki pygamber ýok. Hikmet diýip aýdar ýaly. Ony başdaky adamlar, erkekler zenan musulman doganlarym, muň diňeje bar ahym başa gelýän gürrüňleri iki zatdan başga bir zat däl. O-da näme? Ýa başa gelýän zat bela, ýa synag, imtihan. Başga bir gözüni sowam çobanyň taýagy, ýaňda aýtdym-a, gelniň aýagy, ýyldyz, aý, bu gün sähetde, ýene bir zat, şans, şu musulmanda şu agyzda bar-a, kofr şu agyzdalar. Adamy dinden, imandan çykarýan zatlar şu zatlar, düşünýäňmi? Gaty zatlara habardar bolmaklyk gerek ýa. Hop, bela bolýar, imtihan bolýar diýdik. Imtihan näme üçin bolýar? Synag näme üçin bolýar? Allah tebaraka sure Arafda 168-nji aýatynda näme diýýär? Wa balawnahum bil hasanati was seýyiati la'allahum yerji'un. Wa balawnahum bil hasanati was seýyiat. Gowluklar bilen, kynçylyklar bilen biz şolary imtihan etýäs diýýär Hudaý Taala. Başlaryna diýýär, Kynçylyklara oklaýarys diýýär, bir kişi alyp barýan ýollary näme zatlar bilýäňmi? Yzyna öwrüli aslynda diýýär. Imtihan näme üçin musulman dogan? Synag nämeden üçin? Ine sure Muhammet aleýhissalamda 31-nji aýatynda, 31-nji aýatynda Allah näme diýýär? Wa lenebluwennekum gat'an bize Allah sizi synag etjek. Näme üçin ýa Allah? Hatta na'lemel mujahidine minkum was-sabirine we nebluwe ahbarakum we lenebluwennekum Rabbimiz Allah Tagalaň pak kelamy Gatdan bizi Allah sizi imtihan etjek, sizi synag etjek, sizler iki iman getirdim diýip aýtýarsyňyz, kyýamata imanym bar diýýärsiň, Kurana imanym bar diýýärsiň, şuň yzynda imtihan bar, şuň yzynda synag bar, nämeden çürim, Hatta na'lemel mujahidine minkum, ta ki Hudaý Taala ýüze çykaraýly, belli edeýli, kim sizlerden mujahet, kim zähmetkeş, Wes-sabirine kim kynçylyklaryň öňünde durýar, sabyr etýär, we nebluwe ahbarakum siziň habarlaryňyzy Allah Tagala biz synag etýär diýýär. Pes onda synag näme üçin boldy? Synag Allah Tebarek Teala kim zähmetkeş, kim sabyr etýär, kim dogry durup bilýär, kim ygrarynda durýar, Allah Tebarek Teala şu zatlary belli etmeden üçin imtihan etýär. Ýa Sure Ankebutyň başyny okap görseň. Başa bela gelýän zat näme? Imtihan, synag ýa bela. Imtihanlyk şu diýjekdi özi. Ýaňky Sure Ankebutyň baş agzyny okydy özi. Ahasiben-nas Rabbymyz Allah Taala aýtýar, aý adamlar güman etýärlermi? Erkeklerden, zenanlardan aý-ýutreku ki öz hallaryna goýsunlar, aý-ýekulu ki aýtsynlar, amenna biz iman getirdik, we hum la ýuftenun. Olar imtihan bolmasynlar, adamlar şular güman etýärlermi diýýär. Zenanlara iki hejap raýat etjek bolýarsyňyz, sen iki sakgal goýjak bolýarsyň, sen iki haramdan gaçjak bolýarsyň, sen iki dutardan gaçjak bolýarsyň, sen iki tirekden gaçjak bolýarsyň, sen iki şoňa meňzeş hem orkjadan gaçjak bolýarsyň, sen iki günäden gaçjak bolýarsyň, sen iki Hudaýa görä boljak bolýarsyň, aýasy şony güman etýärsiňiz ki, aý ýütreku öz halyňda goýlarymka diýip. Näme çekýärler? Eý, ýekulu amenna, biz iman getirdik ýaly, boldy-da, we hum la ýuftenun, imtihan edilmesinler, Alla-da beýle bir zat bolmaz diýipdir. Näme çekýär Alla onda? Imtihan etjek diýýär. Nämeden çynym? We lekad fetennellezine min kablihim, Gatdan olardan öňçäk gelenleri-de imtihan etdik, bizden öňçä-de nägadar milletler geçipdir-de, şolar Hudaý imtihan edipdir. Nämeden çynym? Näme üçin imtihan edipdir Hudaý Tagala? Näme diýýär? Hatda aýatyň başy zehninden çykdy. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا Allah Teala dogruçylary ýüze çykarjak diýýär. وَنَعْلَمَ الْكَاذِب۪ينَ Ýalançylary ýüze çykarjak diýýär. وَنَعْلَمَ الْمُنَافِق۪ينَ Munafyklary ýüze çykarjak diýýär Hudaý Teala. Sen sadaja men Hudaýa imanym bar diýeniň bilen Hudaý Teala el çekmeýär musulman dogan. Görýän näme kynçylyklar daş töwerekdäkileri. Kynçylyklar Hudaý Teala oklaýar. Perişanlar Hudaý talan Hudaý tarapyndan oklanýar. Düşýäňmi? Birini aýyrýarlar, birini goýýarlar, birini aýranlarynda oňsuna gyk-çyk bolýar, ýene bir zat bolýar. Şon ýalak ýagdaýlar bilen orta çykarýarlar. Kim dogry durýar, kim egri durýar. Kim maly-menanyň yzynda, kim magam-mensebiň yzynda, kim ryýasatyň yzynda, kim Hudaýyň yzynda, kim diniň yzynda musulman dogan. Şu suratynda ýagdaýlar, muhtelef ýagdaýlar orta gelýär. Pes onda başa her näme gelse bar musulman doganlarym, Ýa synag şo, ýa bela şo. Başymyza gelýän mana belaly bar ahym, Allatagalaň muhabbetiniň alamaty ýöne. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Başymyza gelýän belala, kynçylykla, seň işiň edenak, seň işiň bolanak, seň ýüregiň howlukýar, sen ýene bir zat bolýar. Munda bir zat aýdaýyn, ode, muň hemmesi jadudandyr diýip bolmaýar. Sen eken namaz okymanýaň, seň ýüregiň howlukman nirä howlukmaly onda seňki? Sen eke zekat bermän ýärseň, seň malynda bereket ýok, nirde bereket bolmaly ol? Sen eke aýal doganyň hakyny mirasda iýipdirseň, seň günäň şuny dogry. Öwe gidenak, o näce öwe gitmeli? Hemme zat jadudan näre, bunu inşallah geljek hepsede inşallah gürrüň bererin. Sen başyňa bela gelýär, bu biziň bolup berşimiz musulman dogan. Allah teberek we taala bendeleriniň başyna bela getirýär. Kynçylyk getirýär, narahaty getirýär. Ýok, bir ýok-ýok ýagdaýlar getirýär. Näme üçin musulman dogan? Şu Hudaý Taalanyň söýeniniň alamaty. Nämäň alamaty? Söýeniniň alamaty. Türkmen näme diýýär özi? Hudaý Taala nesihat beripdir bir kefi. Allah Taala aýtdy diýip aýtdygy. Hudaý Taala gawurem bendäme dert berin diýipdir diýdämi? Şu Hudaý Taalaň gawurem bendäme dert berin diýip aýdýan kep dogry Kuranyň aýtýan zady şo musulman dogan. Geçen biziň türkmenlerimiz nagat akyllymyşdyk, nagat düşümlimişdik, nagat pähimlimişdik, nagat duýgulymişdik Kurandan hadysdan kepleri mana aýdyp çykarypdyrlar bilýäňmi? Emma bu gün türkmen doganlarymyz näce bolanok? Garbyň yzynda, şoň şoň geýgisiniň yzynda, şoň gaşynyň yzynda, şoň sakgalynyň yzynda, şoň puşeşiniň yzynda. Näme diýip? Duýgusy dogry däl. Dogry düşünenak. Dogry fehmi ýok, dogry derki ýok. Nämeden? Dinden, diýanatdan. Garp bar, garp. Garpda gurup bar bilýäňmi? Aşaga garşyn gideňde batýa gün batýa musulman dogan o aşaga bakma şeýam aşaga diýenim manasy ol ýaňky ýehuda aýtýan mesihilere aýtýan hawa şo tada gurup ba batmaklyk ba olaň pereňgini yzyna düşseň musulman dogan näme bolarsyň bilýäňmi onda sende batarsyň batarsyň dünýäde batyrarsyň musulman doganym ahyretinde batyrarsyň pes onda dykgat ediň öde Gawuren bendäme dert berdi Hudaý Tabaraka we Taala şol hakyky bir Kurany gördüň. Başyňa Hudaý Tabaraka bela getirýär, kynçylyk getirýär. Haçana çenli ta zaman ki Hudaýyň gözünden düşýänçä. Hudaýyň gözünden düşenden soňram sen bolup berşiňe zat diýmeýärler. Günäňe zat diýmeýärler. Telekeçilik edip berseň zat diýmeýärler. Belki saňa bermäne durýarlar. Taka Hudaý teberekden haçan tutsa tutamaly. Başdaky gürrüňi aýdyp bereýin. Gawuram men näme Hudaý dert beren diýipdir. Nämeden üçin? Ine kem Sure Sejde 21-nji 21-nji aýaty barda oky. Allah Taala näme diýýär? Ve lenuzikannahum minel azabil adna dunel azabil akbar leallahum yerjiun diýýär Allah Taala. Ve lenuzikannahum minel azabil adna Şu dünýäň azabyndan datdyrýas diýýär. Sunami gelýär. Şoňa meňzeş kynçylyklar gelýär. Narahatlylar gelýär. Perişanlylar gelýär. Saňa doga berýärler. Saňa dumar tumar berýärler. Işiň oňanak. Ýüregiň howlukýar. Ýene bir zat bolýar. Nämeden çürim? Welenuzikannahum minel azabil adna. Şu dünýäň azabyndan datdyrýas. Dunel azabil ekber. O kyýamatyň azabyndan. He o gelen ahyry öwde. Nämeden çürim? Leallahum yerjiun. Ta belki şola dolanarsyň yzyna diýýär. Häki gawuram men näme dert bererin diýýäni. Ta Hudaý kynçylyk oklaýar, bizi dolajak bolýar. Bizi yzyna öwrüp getirjek bolýar. Bizi öz aýtýan bendesi etjek bolýar musulmanlar. Şu tam dogruny bul. Ýatda şu Firawunlar hakynda gelýär-de. Sure Zuhrufda 48-nji aýda bardy oky. Firawunlar, wagty Musa aleyhisselam şolary Hudaý Taala pygamber beripdir-de şolara. We şolar sylap iberipdir-de, we nagat ärziş goýupdyr, nagat gadyr goýupdyr, nagat kyýmat goýupdyr. Bir, iki däne pygambere mahsus şolaň hedaýatyndan çürim, şolaň ýola gelmesinden çürim, şolaň jenneti bolmagyndan çürim, şolar Hudaý Tagalaň öwlüýasy bolmagyndan çürim Hudaý Tagala şolardan pygamber iberipdir-de, şeýle dälmi? Emma olar näme etdiler bilýäňmi? Şoly öwürmäpdirler yzyna. Her gezekde-de gelende bir tarap çekirtge, bir tarap gurbaka, bir tarap gan, bir tarap ýel, bir tarap bit büre çybyn ýene bir zat ýalak bir muhtelif belalary getirýär. Allah subhanahu teala näme üçin getiripdir? Belkim şolar dolanasyn diýýär Allah taala. Şolar heniz gawuryp dur da. Şolar gawuran men näme dert bilen ýene gawurýan ýa aýtjak bolýanym bolup berşinden razy däl. Heniz Hudaýyň gözünden düşmedik şolar. Heniz Hudaý tebarek teala maňa aýdanyny maňa hakka aýt, aý bulan mundan etjek diýen ýagdaýa barmadyk adamlar şola, hatda Ferown-da bolsa musulman dogan bilýäňmi? Şondan-da umyt bar dolansyn diýip, Rabbym Alla tebarek we teala, Ve ma nurihim min aýatin illa hiýe illa hiýe ekberu min uhtiha we ahaznahum bil azabi leallehum ýerjiun Porun-porun bela başlaryna getiripdirler. Näme üçin Ferownylaň leallehum ýerjiun şaýat ki şolar dolanaryn diýen gürrüň. Gawuram bilen dennämi dert berinýän şi. Bendeler muhtelif günä etýär, arak içip gezipýär, çilik çekip gezipýär, fähşa edip gezipýär, zyna edip gezipýär, ýene bir zat gezipýär. Hudaý Tagala şoň hiç aýna razy däl. Ýöne şi bendeler ki heniz şeýdip gezipýärler, heniz Hudaýyň ol aňrybaş gözünden düşmedik adamlar bolsa, şylary näme etýär Hudaý Tebarek Tagala? Şylary muhtelif belalar başyna getirýär, ta ki şylar näme etsin? Dolansyn diýýär. Hatda biziň şo töweregimizde nagadyrlary ýerleri agdarýarlar, ýurtlary agdarýarlar. Ýer çekýär, sunami gelýär, bela gelýär. Näme üçin getirýär Hudaý Tagala? Olaň-a hetden aşypdyr, başlaryna bela gelipdir. Emma Hudaý Tagala Sure Ahkafda 27-nji aýatda näme diýýär? Wa laqad ahlakna ma hawlakum minal qura. Siziň daş töweregiňizdäkileri biz heläk etdik. Wa sarrafnal aýati la'allahum ýerji'un. Kuranyň aýatlaryny açykladyk. Näme üçin? La'allahum ýerji'un. Şaýat ki şolar dolansyn diýýär musulman dogan. Pes sunamyň gelmekligi, bilmeýän şuňa meňzeş haýsy bir mekany ýeriň çekmekligi şu daş töweregindäkilere bir ulakam bir hoşdar şu. Ulakam bir kepşe musulman dogan. Kepşeler näme musulman näme? Dolansyn musulman dogan. Hop indi dolanan agyn. Dolanmaýar. Haçan etjeli belaň yzy bar ýa. Haçan etjeli musulman dogan. Dikkat ediň wada. Haçan bilmeli biz Hudaýyň gözünden düşenimizi? Haýsy bir adam biljek bolsa, Hudaýyň gözünden düşüpdirmi ýa düşmäpdirmi? Sen şu aňrybaşa barypdyrsyňmy ýa barmapdyrsyňmy? Öz hakynda pikir etjek bolsaň, töwerek hakynda pikir etjek bolsaň. Şuň hakynda Kuranda-da aýat geregli, Pygamberimiz-de şuny açyklap aýtdy. Sureýi Aly Imran 178-nji aýatynda näme diýýär Allah Taala? Ve la yahsebennellezine keferu ennemâ numli lehum haýrun li enfusihim innemâ numli lehum liyezdâdû ismâ ve lehum azâbun muhîn. Ve la yahsebennellezine keferu Kafirler güman etmesinler. Olar iki ady musulman-da bolsa bila nisbet din-diýanatdan el çekipdirler. Şerigaty öwrülip depeläp gezipýärler. El çeksene diýip gezipýärler. Olar güman etmesinler. Ennemâ numli lehum haýrun li enfusihim. Bize Allah şolara muhlet berýär. Haram iýipýär, ýokýan ýaly. Telekeçilik etýär hiç zat diýilmeýär. Fähşaň ýene hiç zat diýilmeýär. Aýdany bolupdy indi. Olar güman etmesinler diýýär. Ennemâ numli lehum. Biz şolara muhlet berýäs. Olara haýyrmyka diýip güman etmesinler. Biz olara muhlet berýäs. Näme üçin? Liýezdâdû ismâ. Günälerini artdyrsyn diýýär Hudaý Tagala. Oň düzgüni biziňkiden parh etýän agadar ýerde. Günälerini artdyrýar musulman dogan. Tarap. Hudaý size ijaza berýär, günäsini artdyrýar, artdyrýar, artdyrýar. Namaz haýdan näme bolýar? Ve lehum azabun muhin. Şo ýagdaýda dünýeden gitýärler, şeýdip-de başlaryna bar ahyryn, şonda jähenneme ýogalýar diýýär. Pygamber Hudaý zaman dykgat ediň, o-da Sunan-y Tirmizide men hadys okydym. Mu'min diýipdir pygamberimiz, munafyk diýipdir. Mu'min diýenler günä etýär, hata etýär, ýalňyşýar, günah kebire murtekep bolýar, yzyna dolanýar, zol toba etýär, zol toba etýär. Ýöne Hudaýyň hiç gözüne düşmedik adama imanly adam diýerler, musulman diýerler, mu'min diýerler musulman dogan. Şuny bilem, atdy günä bilen ýaşamany Hudaýyň gözünden düşmedik adamlar bar. Imanly adamlar, ol imanly adamlar eke Hudaýdan gözünden düşmäpdirler. Pygamber Hudaýdan şoňa mesal urupdyr. Ol ady musulmanlar eke, Hudaý tagalaň günä gözünden düşüpdirler, munafyk bolupdyrlar. Pygamber şony mysal urupdyr. Imanly adam pygambere näme meňzetdi? Meňzetdi, arpa bugdaýa meňzetdi. Arpa bugdaý oba çykjak bolsa iş, çykany saralyp, solup, malgaýa aýagyny depeläp, ýel ösüp, ýene bir zat edip, şete bir zat, muhtelif belalar başyna gelýär. Ta ony bara hem hoşalap bekläp-de öýe getirýänçäň özi bir ullakan iş musulman dogan. Imanly adamy pygamber şoňa meňzetdi. Şu muhtelif kynçylyklar, narahatylar, belalar şuňa meňzeş zatlar gelýär, Hudaý şony yzyna dolajak bolýar, dogrulajak bolýar. Şu belalaryň günäsini dökýär, şony hedaýat etjek bolýar, şony dogry ýola getirjek bolýar musulman dogan. Taka näme etsin? Dolansyn. Emma ýok, bir adam bar indi, sen el çeken aňyny. Hakda şol halka görä bolmaly diýip ýüregini düwüpdir o. Din bilen işi ýok. Ile görä bolmaly diýip bar, hakda ýüregini düwüpdir. Mana din bilen işi ýok. Ol adamlar näme pygamberimiz derehde serw, hemişe gök bar, ýa tegelek ýeri. Serw bar, hemişe gök. Şoňa meňzedipdir. Şu hemişe gök şu tegelegi gören serwi gözleseň, aşagynda zat gögertýän däldir. Bir şire goýýar, özünden dög dökýär, aşagynda hiç zat gögerenok. Pygamber Hudaýdan munafyk adamy, ady musulman, din-diýaneti inkar edip, din-diýanet bilen mana kim masgarabaz edip ýören adamlary, erkekden heleýden olary derehde serw, şu hemişe göge meňzedipdir. Pygamberimiz diýýär, Sowuk, gyzgyn hesap bilen işi ýok. Şeýle elde nämeje gezip ýör diýip aýtdygy, oňa hesap diýilmeýär. Haçan ajal paltasy düýbüne gelip-de alyp gider, ol adamda şeýdip imansyz gitýändir diýýär. Pes onda kim Hudaýyň gözünden düşenini düşmedigini biljek bolsa, şeýle öz ýagdaýyny musulman dogman hem derňän görmek gerek. Hadysda-da gelýär, belki bir hadys size o gürrüňiň käresini açyklar. Dykgat ediň özä. Näme diýip sorag şi. Näme diýip nagat adamlara namaz okaýanak, araza tutanak, hijap bilenak, zekat berenak, halal haram saýgaranak, aýal dogan haky mirasda-da iýip oty, hemsaýyň ýerine geçip oty, hemsaýa idet berip oty, ýene şular zat bolanak, näme zat bolmaýar? Pygamberimiz aýtýar, Iza raýtallaha ýu'til abdu mined dunýa ala ma'asihi ma yuhibbu diýipdir. Wagty bir bendäni görseň diýýär pygamberimiz, ki şo diýýär günä bilen. haram bilen, fesat bilen, ezýet bilen, reşwet bilen, ýene şoň aýtýany bolsa, ajap iýip ýa, ajap gezip ýa, ajap münüp ýa, ajap döwran sürüp ýa diýen ýalak. Ýene şo şeýle bolsa, fe innema huwe istidrajun, şu Allah Tagalanyň mekr diýýärler-dä muňa. Ýene Hudaý Tagalaň gözünden düşeniň alamaty, ine rekem Hudaý Tagala şony haçan tutsa, tutup-da, imansyz äkitdi äkidämady. Pes onda haýsy bir adam şeýle bir ýagdaýa düşen bolsa, sen görýärsiň jamada halkyň hakynda gyzabat etmeklik bir aňsat zat däl. Şu zatlary duýga salyp-da, özümiz düşünip-de Hudaý Tagalaň gözünden musulman dogan düşen boldy. Soňra Pygamberimiz aýaty Kuran okydy diýýär, Felemma nesu ma zukkiru bi, ol wagtky olar ýatyndan çykardylar şerigat din diýanaty, Hudaý Tagala şeýtan näme etýär? Fetahna aleýhim ebwabe kulli şeý, hemme nygmatyň gapysyny açýarys diýýär, hatta iza ferihu bima utu, şo berlen nygmatlara hoş bolup, hoş bolup şeýle gezip ýörkäler, ahaznahum bagtatan fe iza hum mublisun, Hudaý Tagala nagahan birden-de tutýar diýýär, bilýäňmi? Birden-de sunami gelýär. Aşaky derýany Hudaý Tagala Galdyryp goýberse barasyn kim öňüne geçjek musulman dogan. Ýöne şo türkmen iýläp görünip duran zat ýagyn dogry ýagyn ak ýagsa alla muly bir mesul burrak ýene bir şu daryň diýlenine nämäň alamaty bilýäňmi biz türkmen il heniz hudaýyň gözünden düşemzok nagada fesat bar fähşa bar munkerat bar heniz oňa ýetemzok hudaýa köp şükür oňa ýetsek bara hudaý saklasyn nygmatlar gelmäni durar yzyndan näçe ýyl alla taala özi gowulýar Ol baraka yzynda näçe günde bolsa bolanmaly. Hudaý taala yzyndan bela getirer musulman dogana. Onda şu taýda musulman dogana bolsa derkul her kim şol başdaky soragyň bir soraga jogap berjek diýdim bilýän. Hudaý tebarek taala näme jadygörlere ijaza berýär aga? Hudaý taala ijaza berýärligi ýa hikmet bar şonda. Ýa şon ýumurtgany oglan bolsa mana jady gura tutaýar. Men gördüm şol oglanlary. Ýöne şol oglan bolsa soň bitir ökde bolýarlar. Başymda bela gelýän zat ýa hikmet bar şonda. Ýa bela şo, ýa imtihan şo. Synag bolýada. Ondan başga hiç zat ýok musulman dogan. Jadygörler Hudaý size ijaza berýär haçan şu ýaňky ýagdaýlar bolýar bilýäňmi? Ýa hikmet bar, ýa meň bolup berşim dogry däl, günäkärçilikde gezipýän, Allah başyma bela düşen töňkeýär, ta ki men näme etsin, dolanaýyn. Ýogsa Hudaý Tagala imtihan etýär. Ýöne imtihan bolsak, synag bolsak, imtihanlyk çyn bolsa, biz o je perişan bolmarys oň üstünde. Daýym sabyt gadam bar abi şu torunda durýandy musulman doganlar. Bir soragda jogap bereýin. Käwagtda diýýärler da falany gawy hana barda, gawy içer maşgalasy bar diýýär, gawy ýagdaýy bar diýýär. Ýene başy beladan çykanak diýýär. Eger şoň başy beladan çykmasyzlyk şony başa gaýlatmaýan bolsa, garyp güni hoş, garyp güni razy, garyp güni göwni giň bolsa, Onda şo näme, Allataň rahmaty şoňa şu formatdyr, Rahym, fazly şu formatdyr, eradasy şu formatdyr, ol Hudaý Tagalaň has bir söýen bendesi. Emma ýok. Iýjegi öwünde, içjegi öwünde, şu formalaň nygmat bilen gezip ýören adamlar bar, gawy diýýärsiň diýýär, bilýäňmi? Başa gaýlap gezip ýörler, şeýle çok bolmady. Bir adamlar başa gaýlap gezip ýörler. Palany gawy hany bar diýýär-de. Musulman dogan, şola Allaň aýtýan gawusy. Şola Hudaý Tagalaň aýtýan gawusy. Hudaýyň aýtýan gawusy bolmaly. Ta Hudaý sen sen medet etsin. Wagty gelen göze mowludyň tamyndan baryp iýseň. Aýdan, kyrkdan, ýüzden baryp iýseň. Bilmeýän agaç sadaka ýene bir atdan iýseň. Şiňe meni satan iýseň musulman dogan. Sen Hudaýyň aýtýan gowusy. Onda sen dogan kabul bolmaýar. Sen Hudaýyň aýtýan gowusy başyňa bela getirýär. Sen bolmaýşyň gowumyka diýýärsiň. Şeýdip başyňa bela gelýär bilýärsiň. Onda şu taýda inşallah taala himmet edeýli bir gijeki jelese Şu gadar inşallah taala bolar. Dos ogullar tagaza etdi, isleg etýärler ki, sorag jogap goýsaň diýip. Ýa sorag jogap dogry men goýasym gelýär. Emma şunýalak bir düşünmeli gürrüňde bar. Şunýalak bir bar, duýga gelmeli lazym. Biz bir oýa gelmeli, bir fehme gelmeli. Biz bir derke gelmeli, bir düşünme gelmeli. Ki şunýalak zada bir düşüneýli. Şeýle bir düşüneýli halka düşündirip bileýli. Oglan şona düşündirip bileýli. Daş töweregine düşündirip bileýli. O zaman inşallah şeýdip biziň Manasy milletimiziň düzelmekligine gowulanmaklygyna inşallah taala kän sebäp bolar. Allah hemmä towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.